Başlayatma. Başlat koyuyor öyle. Adı name, bu şovun adı name. Nime? Adı neme? Show. Adı näme şo başladı. Hormatly mihmanlar, Kuwat Dönmez. Ve ayda ayırdım. Kerim. Oğlunlar, sağ olun. Tanrıkan köp çağırışymyzy biziň kabul etdiňiz. Köp sağ ol. Birinji bilen. Emma da siýle hormatyňyza sağ olun. Oğlanlar toýdan toýa, tugulma doglangynyň doglangyň, Hudaýa şükür, gülýäli toýlamyzy bezap beren oğlanlar biziň çağırlygymyzy kabul etdiler. Birinji bilen sağ olun aýtdyk. Oğlanlar, biziň gepleşigimizde görünsňiz. Ady näme şo beletde otur, TikTok'da otur. İkinci sanyny, birinji sanyny ýazyp oturýar. Ata bilen sizi gözüne tutduk. Da ikinci nemede Kuwat bilen Kerim dedik onu. Mana ýada boldy. Inni hormatly mihmanlara düşünürýär. Mihmanlar birinji şerti hereketden bilmek. Ana keşan ýerine telewizordan bir video gidýär. Şonu hereketiň bilen Kerime görkezmeli. Biras senim şonu biljek bolmaly. Telewizora seretmän, gulaňda naushnik berýär. Liboy bir izwesni adamyň ýa bir haýwan bolup biler, ýa bolmasa bir oýunçy hereketiň bilen bildirmek. Onu birinji şertte başlaýar. Hereketden bil. Eşitilen şuma ses. Sesimi. Bolly. Eşitýän. Brat, görýän. Onu. Kesa. Aydymçy. Tursaňam bolýar bir ýerinde. Arkaýyn turup. Eşige de bilmeýär. Üstü däl. Näzliýär? Nur Muhammed Meredov. Wa Halifa Nur Muhammed Meredov. Birinji bildi. Wa şol rapper. Meni aýdan rapper bilmeli. Rapper. Oh. Van Damme Kali. Yo. Yo. Çal okuyor. Şeyle değil, çal. Rap okuyor. Hova, çal okuyor. Çal okuyor. Hova. Miravoy mu? Hova. Miravoy mu? Eminem, Marshall. Yok. Eminem, Marshall çok adı söyleyeyim. Eski de hakiki düşmanı katatçılar o. Üçüncü video, davay. Ferda Kuwat'ın yüzüne bolsuna. Ne diyemem? Yo, otur. Hemo. Bol Kuwat. Şuwara. Ne düşündürdüm ki? Çok düşünürüm. Davay. Sonda da. Yo, öwretmek bana. Doğru ya. Hayvanı düşünürsün o. Hayvan. Sana hayvan ne? Davay ya. İstemek gönürdüm son. Ne diyemem? Alakadan düşünür seninle. Hayvan mı? Hayvan. İki tane dişi var. Öngünlü. Dişli. Belka mı? Kolayladı belki. Yok, gol oyladın. Küçük. Alaka mı? Alaka bolýar. Alaka. Bolly, ýene hamýakdy. Hamýak serediýiňe, iziňe sen. Alaka. Alaka ýene hamýak. Yine bir zılar gayret. Ha, Bahmet. Ha o. Davay. Hemo. Davay. Mına var bir hareketinde bilemeli. Davay. Teve var çağalar Resulullah. Ama görköz brat. Artist. Artist bey. Hayvan mı adam mı? Adam. Ýende seçik. Ne oluyor lan? Oh. Terdin. Ne oluyor lan? Hoca mı? Malade. Hadi partisi. Malade bol ayık koyuyor. Şu ya tuvalana. Hoca. Ya SMS da ya. Birinji şertiň o hereketten bil, şonu keşe ayda özüň dörsünden billi. Ne yerine çarşan etler. Şuma bil şu zatlar näme söýdäsizini? Diňe siziň aýdymçylyk ýa bolmasa reperlikden başyňyz çykýany bilýär hemmekçi. Dawa şonu improvizasiýa, artistçilikden hemme zatdan başyň çykýany bir mümkinçiligi başarýanyňyzy suwdetjek bolýar. Bilýär. O, indi ýeriňiz çalışmaly bolýar. Onu hormatly adamlar, keşe
ayda özüň öz hereketi bilen bildirmeli. Birinji şertin, ikincisi. Owo. Birinji video. Oo, legenda. Bunu bilýär ha. Bilermi? O. Tak, bir zat ýokmy Gorkadman? Yo, hareket. Ferit. 2 sanat. Bir bölük, teppa, gitdi. Aldım, ayladım. Neme mi? Karateist. Owo, yönetim. Bir nomer 1 karatist. Burslu mu? Owo, Bruce Lee. Inni ikinji video diýär. Şey, ikilikli geçki değil mi? Oha, şu Yo, hayvan. hayvan. Onu men näet düşündirýän o. Gowy. Yönü. O kadar da. Biz Nasarok tip bilýärler da mı? Türkmençe näme bolýar? Adam del. Hayvan. Hayvan. Yönüp. Hayvan naraş ol. Dayı o hayvan. O. Burnu var ha burnu. Pilliyek. Burnunu şahva. Burnunu şahva. Burnunna şahva. O. Näme hayvan? Neme soň ady? Sigek. Kenguru. Ya. Pisik del. Kese. Kerk. Şeýle daýylat. O. Adyny bilemok gönü. Hasap edip bolýar. Gorkatsa bilse. Hafa. Begamoda del. Ana meydes. Sondan Meydes. Apatyny bildim diýen adyny aslan bilemok. Bilse de bolýar atı. Begamot ýaly o. Owo. Takly. Bolly hasap. Dört ayakta yürüye, iki ayakta yürüyen ok. Türkmençesi kerk bolýar. Neme oluyor? Orçada Nasarok Ana. bolýar. Ana Ferit bir aňyrsyn naqa. Nasarok. Nasarok ana şol. Soğumu devam ediyor 3. video. Han göreli näme? Hayvan mı adam mı? Rapper tanıtmaly. Wo, sen anfat tanıdyan mı? O. Brat men gün etsin de sen düşünýän da. Men revay diýana. Rapper. O ýöne daşarýar. Daşarıyor. O. Короче, horajyk rapper. Boyu uzun. Uzun. O. Öde hor. Tarararam. Tan Yo, şöyle düşündüm. Häzir soň var ya. Film mi zadın adını bilemok. Häzir soň sıfatyny görkeňde dedi men tanamok. Men kendi daşarıyor rapperler bilen aram ýok. Bir Eminem bildi aram ýok diýenim. Şunu oğlan Türkmen dip bilen onu da var. Yok. Fuhan. Sen adını bilemokmy? Anan bir daşarıyor rapper. Ola iziňe serep bir ana. Tanıyan şu berki uzun horajyk Onu qara. tanı ya. Ha. Snoop Dogg. Allah. Şunun bilen ýa-mı? Sen başkasına at düşündürüyor. Elbet tarapdan näle şu wagt görýänler hem aýşony tanamadatlıkdan näme eken? Yo, bol. Daşarıyor tawa rapperler. Bir çağa kalk ýanky Eminem'i dinleýärdik. Meňem tanamaýandan ma mysal üçin käbir o toýda zatda da bagşylar zatlar gelýär, adyny bilemok da bar soň. Ya bizim tanımadık bolup berip. 4-nji video. 4. Ay bu anfat şu. Näle anfat? Ne yardımda? Sportsmen. O. Şun adını tutýan ha. Dodon 7 edek dege bir-birine. Dava. Yo herekedim bilen. Karaçi. Gitti. Top. Togolok. O. Futbolist. Ha futbolist ne? O futbolist. O. Awa. Qara. Qara ýagydy mı? O. Qara ýagy dal. Qara. Näme? Futbolistlerden ne var? Ferit. Şun mara şoklun kin. Gelecektim de men ýöne aslında. Men balede diýen komandamda da oýnaýar. Ya Gorkal hareketi. Näde? Bırak gol falan Gol falan ne? ne? Karono var ha Karono. Ana gol. Karono. Te gol falan ne diye? Gol falanı şeyle duruyor. Ronaldo mı? Yo Ronaldo bey diye o değil. Bu beyler şeylini. Algak geliyor ilk gol şey diyor ha. Dar olma edbilem ok. Futbolistim tana. Yo öde futbolist. Tanal ya. Futbolist. Sen tanıyan onu. Bilen soňýarlar. Futbolu gydamok. Burası näme kız ya? Bu denge ıslağı diye. Ne düşündürecek bunu öyle mokta. Ma. Pampa diye. Ma. Mbappe mi? Mbappe. Gol kulon ay bırak kulon dakina yara. Mbappe. Ronaldo godan giden Owa Messi. şu Messi Ronaldo. Ay, küçük Onun bir yaşta dostum bilen var ya gidişip görüp nemetdim der o. Inni ikinci şer.
ikinci şertine improvizasiya. Bir de eğer dünya belli kino ya dünya belli multikten bir bölük aliyat. Aslında ol yemeksim ta 7 yaşdan 70 yaşlı bilinýän atlar. Ýöne biz size zadany berýär. Meselem 2 tane geroy var bolsa, biri sen, biri sen bolýan. Onu hormatly adamlar, şowumyzyň ikinji şerti Seslen bil. Karaça 2 tane geroy var. Kapıdan gelýän sen muny kuwat toýa tutjak bolýan. Wapşe mugut tutjak bolýan. 4 san toyu. 4 toy ödüm, birim de. Sene öd, şuma deçel, atan okun pıfiyetsen ok, liboy basın tutup dörsün, mugut. Baryan tırlayan, eyden, pakir tırlayan. Senem asla mugut gitcek ya olmalı. Yürüğün yarılmalı, yok, dine pul. Sene pul alacak bolsundan, senem mugut toya tutacak bolyan. Gitti mi? Improvizasiya seredýän. Davay ses verýän. Şuňa görä ses berýän. Kuwa. Yok dedim. Ağam eýem iki toyun pulunu dövüşdirdin o gidenin o däme bundan. Ha gitme düşmez. Yok dedim sana uf. Men sana näme diýenin? Men sana başga näme diýenin? Şydamok sana. Gidemok men mugut toya gidemok. Olyala ya, uli Yok. Mugut toy diýme garnym dok. Ulilikka gidip Hana, teret. Göreyim ağam, ne şu ata babalan var ya, bağırdı gitti de ben toyma. Bağırdı gitti. Böyle Temi diýän, kuwa. Men sana haýy edýän gaýra tet bar ýoluň bile bol, maňa mugut toy diýme. Haýy edýän o, haýy edýän kesam, haýy edýän ben gaýra. düşünýän ağam, düşünýän. Maňa da düşün o. Ağlap bolan Yok bollydim. Men berdi prodat diýän ýene terdim diýen gaýdaňa. Ağam gitcek yerin yok, men polibom almak Gruppan pulny berber ho bolman. Gruppa. Ne fadandan mal ne. Ana şu yaşlar sen birleştirme la toy. Yöne olur. Hop şu Yok. sanak koyar da 4 puan para. Ey senin ara häzir ara. İýemem doýma ýa, düşündiňmi? Kek bolan toyda bolsaň iyi ber arkayın. Toyda bolan. Ne dele yo? Ne mi diyecek beni? Dawa. Şöyle gene. Ha. Tak ettim dağlarıydım diýere son ýaly eder näme seni? Dawa. Düşündiňmi men sana bir zat aýdaýyn. Şuna bek belle düşündiňmi? Bolan. Galan ömrüm. Aytma kam şunýan men. Ana, görýäň beýdip skripka çymma. Bolan bir toy pula ýa maňa çykdana. bolly. Gatrowy. Toy gowy. Sen maýdan garaşmadym. Gadak kılmadı. Edilmen ýaly bolar, öýtmedim o. Şuma kuwat we hemen alıp çykdy diýän o taýýar diýän öň bolup durmyan soçy bir küçüge de. Ay, hemmekste de bolýar. Şuňam bolan. Göne girkitdiň şuma. Göne ten kiçiräk gelýär da bir ulurak zat bolsa gow ýetişýän bir 3 sekund gizagar Ay ýa-ni. unurak badı ettik la. Etdiňmi? Yo, sağ olun ýetler mala de. Sizden çynanam gadak kılam mena ýadam, okladym. Sen gurlamakda da ýadam aslında. Gurlak gelýän näler. Medeniyet işgärliň ýüregine ýam artistçilik okuýy ba. Ayın artist da o. Emme tam artist bolup gidýär. Son klipde de bet bolla. Son klipde de. Ýene bamlar. Emme taýda. Ba, O daş guruna soň geçer. Enne şowmadan ikinji şertde gutordy. Gadak kylýsan ýene bir tema tapýasy ýitler. Ha? Ayıp tapal. Gırzelli Anastasya gowyar var. Yo. Onda şowmadan üçüncü şerti näme? Bize size derek şey derdik. Howat hemem. Hemem sowat. Sowat. O da näme sowat diýsene? Sizin ýatda galy. Hem aýdymlaňam tuwalamy gowy diňlen ýa. Ýöne asobynny wyzelatsiýadan aýdymlaňam bar. Şolary bize şey derdik diýip öz barýandy etdik. Üçüncü şertimiz. Size sürpriz bolar. Adam bize şey derdik. Bir daha şey geldi. Başlayasmı? Oğlum lava da. Bularga wettre gaýtam o. Hatta bu mesirgen. Ya. Diňde görem ben. Üzüm çigiyip. Onu mu? Ama hatta
Ya bu idem var. Ecemi bir kaçıyor. Ne kılık kalıyor. Kontrol olma yara. Kalın hani berkebun oğlan temanı. Öyle amade tehditmedi. Bu saatler reklama. Reklama vurkatacak. Ne etti kuvat? Oturan tuğundan alır. Yo hakikaten gonçun kliv netlek ne basını? İran bağ. Normal kene. Öyle biz bir yerde duruyor aytıp bertek. Bu zabordan ziklap çıkaydayım. Olma öyle. Zabordan zikler. Zabordan zıplaymalı. Kesem biraz sen kliğin ettiğinde. Bana ne ama arası. Game over. Nasıl ya? Sen bırak düğü dönmezse de Durduğumun nereden ya yazın kanıyor barsamam baram ovaya bir vursun şehirli bir vursun kumlu ovaya game ovaya canım global ovaya dönmedi bile no goli yetmedikleri üşütmen yüzünden yetten İçimde kara oy yüzünden dar koy diyen bana boys ikral akralı. Bizden basısak bırak. Son için işkemi boy adamı kadar kitaba yadımda yapın Çağala oturan teklerimi. Menili kana beri erkekler mekanı hoş geldin Türkmenistan'a Ne? Adını kadar kitaba yalayıp yaptık koptuk. Evet. Haladın mı? Tuğra çekken. Evet. Bir daha şey derdik. Bir daha şey derdi. Benim şeylerdim bilen o zaman. Yetişmedim. Bulva kliğine düğü dönmezse de. Ben küçük Şatlandska attap ettik de. Ütlere mi öpestin mi? No. Ben aktarım. Maalesef. Evet, şun için mara seride bir kulmuz gitti o erkek yarışı kulüp etmek için ne? Goğunluğa yarar deyip ümit ettik. Yani maalesef tekiyim sen var ha. Fatih Zahmet seyir oğlan şu. Ben daşından hayranım halyam şunlara. Şu an. Sen bir mi? Rahmet bu çek ya onu hediye. Ne oraya da o. Yok. Sen bir mi kırmızı yürüyüp ya önce o yok. Ata diye. Dine bana de ya. Oğlunun seyret. Ata olsa yanında var ha. Bir zat gelip gün izleyedi dayam. Şu şovum şun yali. Ata davay o ne delin bu ne delin. Davay bolup gidiyor. Bäste öýüňe gelýär da daňdan ýörsýön kay. Daň. Ayjana. Ýörsýön kay. Bir mi dursa yürüyüp ya önce. Elin uçup. Yatanda Lakatsın. Yatanda dikkat yan ya o videoda ayağın şey dip durmuyor. Yatamda da diýerler o şuna diýdiler o birden gurulap ýatyrdyň diýe. Ya Omar yan bassaş bolmaly ýöne bäsleş bolmaly. Bäsleş. Ifat şol maksat. Sağ olun gelene bir daha bir. Taňra alkatyn. Sağ olun. Ýene gidersen sınanam. No. Ýöne gurum döşlüge de gersek bir zatlar tap gidýärse. Son klip nämet şu? Indiski. Yarar. Yarar bey. O da mas, o da şulolarla işleşmek. Ansat. Yine bağımma arkasına oturan sağ ol bağım sana da. Bama kamran. Saksoda var. Sana da ay Sağ olun. yekler burada. Yasin. Sağ ol. Sana arkasına. Ifat fiya zahmet diye näme? Şu at biz sahnan ekranın önünde de. Ava. Zede bazı zahmet hareket etmeliyorne. Ha adamın çekken yüklerine yani. Onu hormatly adamlar bizim gepleşimiz soňlap barýar. Ava goňunuzdan yaran bolsa äder platformalarda goýar. Kimi çağırmaly, kimi görürsüňiz ýa ýazyp bilersiňiz okman. Soğun adı näme? Adi näme? Adı